Bütün dünya yalkımlı salam. Men Çemenöre ve Olga Çarayeva bile olup birleşip sizi protesta çağıracak. Gelecek protesta. Yurdumuzun geleceği ise vacip olsa birleşin, koşulun, gelin. Yine biz yine de Olga Çarayeva olup ve de zenanlar olup hem de halkın sesi olup hemmemiz bilece birleşip şu protestleri yola salacak bolup otyryz. Bu protestlerin nişanı birinciden 27. oktyabr Türkmenistan'ın garaşsızlık günü. İkinciden hem siyasi tutsaqları bizim kolduğumuz önküsünden hem güýçlenendigini görkezjek. Ve de hökümetlerden diktator hökümetlerden biz siyasi tutsaqları, prostoy adamları türmeden çıkarmagyny talap etmek. Sağ olun. Olga. Salam vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün yine çemin bilen bile duşmalı ettik, gürleştik. Hemem geçirilecek gelecekteki şu oktyabr ayının içinde geçirilecek iki tane proteste sizi çağırmak isteyez. Protestlerin birincisi New York'ta onun yankı Birleşmiş Milletler Kurumasının binasının önünü 14. Oktyabr'da Columbus günü gavat gelýär. İkinci protestem Washington DC'de ayın 28'i olan birinci güne düşýär. Vatandaşlar gelin ähliňiz kim biperway bolmayan bolsa şu Türkmen halkynyň bolup geçýän başyndan geçirýän günlerini, agyr günlerini kim biperway däl bolsa gatnaşyp bilerler. Hoş geldiňiz. Şu ýerde de görüşürüz. Protestlaryň mazmuny bilen protest bolup durka ýa-da gutorandan soň biz YouTube kanallarymyzda goýarys, paýlaşarys. Ene şu ýerde de tanışıp bilersiňiz. Kim uzakdan synlamak isleýän bolsa başga döwletlerde ýerleşýänler, ýaşaýanlar YouTube kanalyny bilen görüp bilerler. Ne şunu aýdaýyn Nidim Çemen dowam edip bilersiň. Hawa sağ ol Olga. Men şu ýerde bir nemäni goşjakdym. Biz hemişe bilelikde şu işleri edip gördük. Dowam edip otyryz. Men biraz başga bir işler bilen meşgullandym. Ýöne olam biziň ýurdumyza degişli işlerdi. Şoň üçin o zatlar men şu wagt açyp oturjak däl. Ýöne edilen işken aýtjak zatym şu ýerde bir aýyň içinde bir näçe wakalary gördüm. Başga toparlar, tok keten toparlary hüjüm edip durlar size henizem. Iň başynda biziň toparlarymyz bile çykypdy. Türkmenýa bizňämse we halkyň sesi hereketi. Biz bile çykypdyk, biz bile şu ugruna gidipdik, bile de şu işler edipdik. Şonda halk biz bilen boldy, biz bilen görüşdi, biz halky daşy birleşdirdik, biz başga aktivistlaryny birleşdirdik, ýanymyza getirip. Ýöne weli biziň işimiz biraz kynçylyk gördi, böwetlik gördi. Nämeden? Sebäbi başga tok keten DTP toparyň ýa-da başgalaryň ikisanyk jurnalistliği var. Biremdäl indi iki boldylar. Difamasiýa maglumatlary ýaýradyp bir topar kirli işleri edip esasam siziň toparyňyza karşı iş edip otyrlar. Men indi şu ýerde öz sesimi size goldaw bermek üçin görkezjek. Birinciden dünküde men 26 sentýabrda şolaň ikisiniň oturan näme programmasyny gördüm. Programmalarına oturan yerine Soyunova karşı bir topar hapa difamasiýa zatlary aýdyp otyrlar. Yalan zatlary öz-özünden çıkarıp özüm gyzyny ulanyp otyrlar. Bir cinayet işi birinciden. Jurnalistler, şu zatlary bilmeýän bolsaňyz häzirden bilip goýun. Bu cinayet işi. Sizde subutnama bar bolsa açyk görkeziň. Subutnama bar bolsa hökümete barıp şu subutnamany ertiň. Şu wagt siz prosta tak hapa kirli özüňize degişli maglumatlary ýaýradyp otyrsyňyz. Жолтая pressa diýilýär siz ýalylara, siz ýaly jurnalistliklary. Bira Çehiýada oturany, Kanadadan çykan geday biri, assenizator, Polsa oturan, ikinçisi şu Şwetsiýada oturan. Men häzir açyk şoňa da karşı şu sözleri aýtjak. Sebäbi ýaşullar bize gara bir topar iş etdiler.
iki menin yine de bir koşacak zatım sizin toparınıza men ayratin sağ olsun aytacak. Olga, sebebi sizin toparınızda katıken erkekler var. Sağ olsun. Hakiki erkekler ene şu halkın siyasi hareketinde. Esasım akıl teke ve temrat. Size ayratin sağ olsun. Gelip siz dinlemeni del hem ayalları korudunuz. Ene şuna erkeklik değil ya. Hökmedin mahama milli heleyler maçların toprağından bir adını itin nesle qoңur koyfesi diyen biri gelip bir topar öz ejesinin emjegi, öz ejesinin jelepligi hakkında aydıp oturdu, döküp oturdu bir topar hapani. Ene hazır men aydıp otirin. Özünüz qırnak, sizin ejeniz hem qırnak, serdarın Berdi Muhammedov Qur'an hem ejesem qırnak. Näme üçin? Sebebi siz birinciden nirdaki yok orsların qırnaqları, ikinciden hem mahkamalar sizin özünüz hem qırnaq. Biz yurtlarda, bu yerlerde biz azat gezip yiyoruz. Erkin gezip yiyoruz. Erkin hareketler etip yiyoruz. Etçağımızı ediyiz, gitçağımızı gidiyiz, koyacağımızı koyuyoruz. Sizden sonra oturamız, kim näme giydi, kim näme koydu. Spesialne giyenim, spesialne size sögünyenim. Ene, şu men aytacak zatlarım, başka men koşup oturmayın şu at, yana Olga ve halkın sesi bizim Türkmeniya объединяемся ve menin lichni şahsi qoldowum sizinki. Protestlara gelin 28. oktyabr bolýan protestlar. Tak što iki ilçhanan öňüne bararız ve bu yerde diňe garaşsyzlyk günüň nowaty däldi. Şu yerde biz siyasi tutsaglaryň haklaryny, hukuklaryny talap ederiz. Sağ olun. Hawanna vatandaşlar New York'daki geçirilecek protest yine bir tabar gaýtalayyn 14. oktýabrda saat günü 2 gün örtan bolýar 2'de Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňüne gelin. İsläniňiz bar bolsa, eliňizde ýan bolsa, sebäbi ol boş güne düşýär. Amerikada praznik, ýa-ni bayramçylyk, Columbus günü. 28. oktýabrda Washington DC, o ýerde ähli pasolstwalaryň ýa-ni ýerleşýän ýeri, ähli döwletleriň pasolstwalary ýerleşýär. Türkiýe pasolstwasynyň öňünde, bir Türkmenistanyň pasolstwasynyň öňünde, ikisiniň arasy gaty uzak däl. Saat 2 şol ýerde ilki Türkiýe pasolstwasynyň öňüne gelirsiňiz, gelip bileniňiz. Ondan soň bile Türkmen pasolstwasyna tarap ýörer. O ýerde de protest geçirmekçi. Heme Türkmenistanyň ilkinji respublika bolup döredilen günü 27. oktyabr 1924-nji ýyl. Näme üçin Türkmen uzurpatorlar ony öz bähbitleri üçin 27. sentýabra geçirdiler. Näme üçin islan senelerini, islan bayramçylyklaryny, özleriniň klanlaryny, özleriniň maşgalaçylarynyň, maşgala agzalarynyň doglan günlerini belläp, şoňa görärek seneleri ütgödýärler. Öňkü Niýazow ejesiniň atlaryna çenni, kakasynyň atlaryna çenni, mektepleri çenni, köçelere çenni. Ähli ýerleri ütgödüp çykdy. Günüň aýyň atlaryna çenni ütgödüp, Gurban Sultan eje, ýene bir zat, Türkmenbaşy aýy, ýene gör. Şular ýaly edip hemme zatlar ütgödüp, bulamuzur edip taşlady. Näme bu zatlar Türkmenistanyň umumy konstitusiýasy ýa-da Türkmenistan döwleti siz üçin oýunjakmy? Ony islan senesini beýlak süýşürip ýörer ýaly. Näme üçin biz Washingtonda we New York'da protest etmekçi birinciden ýan gaýdyşmaýaly bayramçylyklary ütgödýärler. 27. oktýabrdaky garaşsyzlyk bayramçylygyny bayramyny 27. sentýabra geçirdiler. Ine bular birinji, ikinciden hem ýa-ni syýasy tutsaglary barada, şulary boşatmaklary barada. Bir güne oturan adamlar hiç bir iş etmedik. Ya bir ellerine yara galyp bir söwüşe çağırmadyk. Ya bir sen ejeň bajeň diýip mesela Merdan Muhammedow ekranyna hey bir gördüňizmi 4-5 ýyllap çykyş edip geldi. Biriňiziň ejeňide ýa biriňiziň bajeňide ýetdimi? Dilini hapaladymy? Ýok elbetde. Gaty medeniýetli oglanyny.
Ine şolary bir güne saklap oturýarsyňyz ine şol sebäplerim, şol sebäpdenim. Ähli eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr şol protestde. Kimin eli bar bolsa şu adam ogurlukdy. Buňa näme diýilýär? Human trafficking diýilýär. Şu zatlarda eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr birin şol protestde. Eger şol bir güne adamlar goýbermeseňiz bütün dünýä ýaltanman, bütün dünýä jar ederiz. Şol adamlaryň şular ýaly işlerde eli bar diýip birin aýdyp bereriz. Ine birinci däl ikinji sapar bolýar. Siyasi tutsaklar bar idi. Birinji saparyna çemen öre etdi. Washington DC'de ikinji sapara mene ýeride bile geçirmekçi. Şonu maslaga diýýär häzir 14-nji oktyabr we 28-nji oktyabr ikisem sagat 2 gün ortan 2-de. Sağ ol Olga, onda biz ýene-de gaýtalaly. New York'ta sagat 2-de 14-nji oktyabrda ONU'nun öňünde. Birleşik Milletler Guramasynyň öňünde. 28-nji oktyabr Washingtonda sagat 2-de. İkisem birinji güne düşýär. Ýene-de bir kiçik goşak zatym. Atlary daşada gitmek gerek däl Olga. Atlaryny iň birinji atlar ol Tohumyň ady, ikinji Raşid Miredov, üçüncü Vepa Hacıyev. Şolar hemme ýerde goşulyp oturan. Onun güjükleri Maksat Saparmuradov hemişe bardy. Maksat Saparmuradov Vepa Hacıyewiň nastavnigi, hemişe bunu bilýärdik. Ýene-de brat Devran Orazglyjew. Ol hemişe Türkiýede bolan, Türkmenistanda bolan Atawatan kanalyny alyp baran, hemme ýerde sokulan zat edilen birinji ogurlanan adam, oglan, ýigit, oň ady Omurzak Omarquliýew. Ana şondan başlap, şolar şu işleri haçandan bäri edip barşy. Biziň hem ikimiziň şu herekete girenimiziň sebäbi Omurzak Omarquliýew 2018-de ogurlandy. Şonda biz açyk aktiv hereketimizi başlatdyk. Ondan öň biz prosta açyk çykyş edýärdik, ýöne biz hiç herekete goşulmaýardyk. Indi siz hökümet biziň hemmämizi birleşdirdiňiz. Daşy siziň güjükleriňiz hem itiň goňur nesli diýen haramzadalarym birleşdirdiler. Taşda dowam hereketiňize dowam, biz birleşip biz sizi döweriz bir gün. Nesip. Yine biri var, onun adynam soň öwreners, aýdars men häzir ýadymda ýok. Türkiýe Respublikasyna baryp, liçne özi ogurlap alyp gaýdan Merdan Muhammedowy. Ine oň adyna men öwrenir, Käriz öz kanalyna aýdypdy. Şonuň adyny öwrenen, onam ýazyp alaryn. Uladam hoş sağ bolun. Protestimize gelin hökman, halk size şu hereketleri gerek bolsa gelip öz goldawyňyzy beriň. Sebäbi biz ederiz, biz ýananlar goşuluruz, birleşeriz, biz ýanarlar hemişe ederiz işlerimizi. Ýöne siz goşulmasaňyz bu işler hiç ýere ýetmez. Goşulun, gelin, daşy başga toparlarym özüni güýçli organizaýan ýa-da ýene bir zat edýän toparlar geljek diýse gelsinler, görkezsinler. Olaryň näkili birleşip biljekdigini. Ine 28-nji oktyabr we 14-nji oktyabr 14-nji oktyabr New Yorkyň öňünde 2-de 28-nji oktyabr Washingtonyň ilçihanaň Türkmenistan we Türk ilçihanaň öňünde 2-de. Gelin. Ondan kimde baydak bar bolsa, Türkmen baydagy bar bolsa, hökman alyp gelin. Sebäbi bu bir wajyp bir signal halk üçin oturan, ýa-ni pasolstwaň içinde oturanlar üçin, Türkiýanyň içindäki pasolstwaň içinde oturanlar üçin, Türkmenistanlar üçin, köçeden barýanlar üçin hökman bir wajyp bir signal, baydaklar hökman bolaýmaly. Ine şonam bir aýdaýyn idim. Kimde baydak bar bolsa alyp gelsinler. Mende bar, men getirerini özüm kiýmem. Boldy. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun oturun. This morning. Thank you. Have a good one. Bye-bye.